Hormatly Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Mälikowiç Berdimuhamedow, hormatly Arkadagymyz! Sizden ullakan we ullakan haýyşymyz bar. Ähli daşary ýurtda okap ýören türkmen talyplarynyň adyndan ullakan haýyş edýäs. Gaýrat ediň, hormatly Prezidentimiz! Aýagymyzyň aşagyna baş goýmaly bolsa-da goýalym, ýöne kartlarymyzdan pullarymyzy alyp bolar ýaly edip beriň. Biziň bärde açlykdan ölmämizi islemeýän bolsaňyz, sag-amanja diplomarymyzy alyp, ata Watanymyza dolanyp barmagymyzy isleýän bolsaňyz, baranymyzdan soň ata Watanymyza ak ýürekden halal gulluk etmegimizi isleýän bolsaňyz, kartoçkalarymyzdan pulumyzy alyp bolar ýaly edip beriň. Kartoçkalarymyzdan hiç hili pul alyp bilemzok, hiç hili söwda edip bilemzok. Hatda çörek almana-da pulumyz galmady. Günlük limit, berjegi özi on bäş dollar, şony-da berenok. Biz Ýewropada okap ýörüs, on bäş dollar bärde hiç zat. Bärde iň pes, iň arzan bir günlük otel, myhmanhana 45-50 dollar durýar. Biz obşagada ýaşap ýörüs. Obşagadan-da bizi çykarjak bolýarlar. Obşagaň puly tölenmeli, tölemäne pulumyz ýok. Biz köçede galýarys we iýip-içmäne-de pulumyz ýok. Nädip günümizi göreli? Hormatly Prezidentimiz, bärde bir çöregiň bahasy ýarym dollardan gymmat. Hormatly Prezidentimiz, meniň aýagym döwüldi. Gipsde. Bolnitsa baryp gipsini aýyrdyp, barlatmana-da pulum ýok. Eger saglygym jaýynda bolsady, aýagym düzüw bolsady, men siziň şol on bäş dollaryňyza seredip durjak däl. Okuwdan soň iş tapyp işlejek bolýan, emma saglyk ýagdaýym pes sebäpli işläp bilemok. Soňam ol on bäş dollar siziň puluňyz däl ahyryn. Meniň ejem bilen kakamyň halal hyzmat çekip, halal işläp ýörüp tapyp ýören puly ahyryn. Näme sebäpden men ejem bilen kakamyň halal işläp tapyp maňa ugradýan puluny men bärden alyp bilmeýärin? Näme üçin? Näme sebäpden hormatly Arkadagym? Aýdaýyň näme sebäpden? Men sekiz günden bäri çöreksiz anakom iýip ýörün. Çörek almana pulum ýok. Meniň žulutkalarym polny gutardy. Indi şol anakomy iýmäne-de pulum galmady. Näme etmeli biz? Açlykdan ölmelimi? Bir zatlar edäýiň hormatly Prezidentimiz. Biz bärde banklara, magazinlere girmäne ýüzümiz galanok. Bir-ä alan zadymyzy töläp bilemizok. Soňra hemme alan zatlarymyzy tekjelere goýup çykýas. Hemme biziň üstümizden gülýär. Biz bärde masgara bolup ýörüs. Daşary ýurtlarda wapşe ýüzümiz galanok, banklara, magazinlere girmäne ýüzümiz ýok. Biziň eje-kakalarymyz hemme ýerlere ýüz tutdular. Banklara, hekimliklere, welaýat bilim bölümlerine, posolstwolara çenli ýüz tutdular. Hemme ýere ýüz tutdular. Emma hiç hili netije bolmady. Hormatly Prezidentimiz, biziň geljegimiz siziň eliňizde. Gaýrat ediň, haýyş edýäs. Kartoçkalarymyzdan pul alyp bolar ýaly edip beriň. Ähli daşary ýurtda okap ýören türkmen talyplarynyň adyndan ullakan haýyş edýäs we ýalbarýarys. Nesreýanma çyr tutan, Visa kartyma pulum ýatyryn, Alabilmesem gaý edip otyryn. Ejem ejem, janym ejem, Mähribanym käbäm ejem. Nesreýanma çyr tutan, Visa kartyma pulum ýatyryn, Alabilmesem gaý edip otyryn. Ejem ejem, janym ejem, mähribanym, käbäm.